yar bizim sary. Gulzumy gırsanyp 40 yol geçermen. Eger ki meýletse, yar bizim sary. Qadam yerine qanat bağlap uçormen. Diýte dilber, aşyk ýör bizim sary. Ýyl kol gowşurup gullukda dursam, 6 günçe görmen, 60 ýyl ýörsem. Bir sunçokly bolsa, görsem, can versem, cemalyn görkezse, bir bizim sary. Ne laýykly ýüzüm bardyr tutorga, ne aýry gapym bar, ondan giderge. Umydım bar, goýmaý bela beterge. Dergähinden açsa, der bizim sary. Bir kimse ýolukdy, desti şeraply, yellen jaý namazly, suwdan mehraply, egni akredaly, ýaşyl nikaply, uğraşdy bir ajab, bizim sary. Yolloş bolup bile ýördüm bir meýdan. Meýdan içre dolup otyrmyş merdan. Bir eýwan üstünde çyrlap 4 ýerden diýdiler goluny ber bizim sary. Pragy diýip çağırdylar etdiler. Kandadyň diýip gulagymdan tutdular. İstihanım 60 pare etdiler. Diýdiler, mert bolsaň dur bizim sary. Magtym guly 5 gün eşret sürmäge. Jaý emesdir eglenmäge durmaga. Kararym ýok oturmaga turmaga. Agzyn açyp durmuş yer bizim sary.